Hezreti Seýidina Hydyr aleýhissalamyň okaýan dogasy, etýän dogasy, Dogaun ma kuriýa ala maridin illa şefa diýýär. Bir doga ki bir merize okulsa hetmen şefa tapar diýýär. Ve la ala mubtelin illa ufiýe. Bir mubtela bolan adama okulsa-da hetmen Allahu tebarek ve taala ony afw eder, nejat berer diýýär. Ve la ala asirin illa yusire, garyba okulsa-da garyp hetmen baý bolar diýýär. Musulman doganlar ýat tutaýlyň, okuýaýlyň, ýazaýlyň. Gysgajyk zat, dört däne zat. Hydyr ala nebina aleýhissalatu vesselam şu dogany etýärmişik. Näme diýýär? Bismillahi ma şa Allah, la ýesuku el haýra illa Allah. Bismillahi bir. Ikilenji, Bismillahi mä şa Allah, la ýesrifus suwa illa Allah. Iki. Üçülenjisi, Bismillahi mä şa Allah, mä kâne min ni'metin fe min Allah. Dördülenjisi, Bismillahi mä şa Allah, la hawle we la kuwwete illa billah. Hemmämiz bir porum bir now'i muşkilatdan narahatiden hali däldir musulman doganlarymyz. Hydyr ala nebisi aleýhissalatu wessalam şuny okuýamyşdyk, hemme zatdan nejat tapýamyşdyk. Bize-de inşallahu taala wade berlipdir. Şuny çap edip paýlanyny siz fakat çap eden adama, ygdam eden adama haýyr doga ediň. Öýüňizde ýapşyrdan goýuň, hanawada bilen şulary ýat tutaň inşallah okyň günde näçe wagt okyň ke wade berlipdir ki hetmen netijdar bolar diýipdir. Esselamu aleýkum we rahmetullah.